Ki biz musulman. Kuran näme diýipdir? Kuran iki aýal almak hakynda, üç aýal almak hakynda, dört aýal almak hakynda Kuran ejaza beripdir. Emma ejaza hemin türi bir ejaza däl. Iki tarapda-da şeraýat etmek şeraýatlar bar. Zenanlaryň hakynda-da şeraýatlar bar, erkekleriň hakynda şeraýat bar. Awwala gürrüň şuň üstünde. Allah Taala diýipdir ki, näme diýipdir? Fenkihu ma taba lekum minen nisa'i mesna we thulatha we ruba. Indi emma diýipdir, eger gorksaňyz, edalaty raýat edip biljekkä, zenanlaryň hakynda, dogurdyryp biljekkä, bir saňa diýsem a şeraýatyny raýat edip biljekkä, fewahideten, onda bir çijigi bolmaly diýipdir. Ýok, biriniň-de hakyny ödäp biljekkäm sen bir wagtda boljak, biriniň hakyny ödäp biljekkä, ew ma meleket eýmanukum, ýa kenizleriňiz diýipdir Allah Taala. Biz wezet almaklyga şerigat hokm edipdir. Indi gelipdir sada barah hem türkmen amçylyk, garaçyçylyk bilenak, Gelipdi barakin şu meseläni inkar etse, beýle bir zat bolmar. He? Iki aýal alma diýen zat bolmar. Erkek tarapdan-da bolsa, heleý tarapdan-da bolsa, şu erkek zenana bilniksiz, bilmände Allaň hökmüni inkar edip duran adam. Oşla adam gaty iman hatarda. Biz göze şu wejden ki şu Allanyň hökmi şu. Şuny kabul etmeli aga. Erkek-de kabul etmeli, heleý-de kabul etmeli. Ki aga şuny yslamda ejaza beripdir almaklyga. Muny şu taýdan kabul etmeli. Emma hä, şeraýat goýupdyr yslam, ol bir jüdägäne boldy. Emma şo biziň aramyzda bar, nagadyr zenanlar bar, Hudaý saklasyn. Eger iş etsin bir zenanaň üstüne zenana gelsin. Näme etýärler bilýäňmi? Şu zenan pahyr-eý, üstüne adam gelapdyr, biçäre bolapdyr. Aslynda şony bar ýere sokýarlar. Meger näme bolupdyr? Bolan iş ýok, Allanyň bir hokmy-da. Allanyň bir hokmy alypdyr-da, aga şeraýaty bar, maly bar, tawanaýy jismisi bar, öýi bar, hemme zat abadan alypdyr-da, şunda näme mirat bar? Ne şun zenany gyn görmeli, ne jamy musulmany gyn görmeli. Arada şoňa dost oglanym bar. Jawan oglan, üç däne aýaly bar. Jawan oglan, hiç bolasa 31, 32 ýaş edap zatdy. Üç däne aýaly bar. Ozam oň awwalky aýaly bir jelesä baranda şondan sorapdyr, Eý, palany, sen näjire sen? Üç günden seň öýüňe adamyň gelýär. Saňa kyn bolmaýarmy? Sen narahat bolmaýarmy? Saňa muşkil bolmaýarmy? Üç günden bir adamyň gelip oglan şondan habar almaly, iýjeň şondan habar almaly. O zenana beter bir gawzat edipdir ýöne. O näme diýipdir? Men rehim inýär diýipdir. Şu adamsy ölen zenanlara diýipdir. Ki olar ömür saýy adamsy gidigdi. Olaňky hiç wagt öwrüp geljek ýa, he? Meňki üç günden öwrüp öýüme gelýär diýipdir. Üç günden bir görýän. Hesap edip şu jamaada ne gydyr dul zenan oty. Hoş ol zenan adamsy gidipdir da, talak alyp gidipdir. Ölüp gidipdir. Hop şu zenanaň häki näme şuň? Şu mesuliyeti kim bilen? Şu näme etmeli şu zendigisine? Ýani wede ştada zenanalar nahak tekepbur etmekligi ulakam bir günäkärçilik. Wagty sen görýäň adamyň şaraýaty bar, özi adyl adam, raýat edibiljek dämi? Sen bir zenanaň gewünini hoş etmeklik. Nagadar ulakan zat. Şu wagt şoň üçden zenanasy bar-da. Ýaňy şol bu tarapdan aldy. Torbetjan tarapdan aldy. Owal adamsy bir adama çatylypdyr, üçden zenanasy, osam muhtat bir zat bolup aýrylyşypdyr. Şu wagt şu üçden zenanasy byga düşe owal hyryň hakyna doga etýär diýýär. Şoň ýüzi ak bolsun, jennetli firdöws şoň jaýy bolsun. Näme diýip? Hop benden başdan edipdir da. Şo benden başdan etmeklik bir ulakan bir zat şu musulman. Hä elbetde ýaňy habada aradaky eden gürrüňlem da habardar bolmaly ki eger wagam bar ahim şeraýaty raýat edibiljek bolsaň halal. Ýogsam ýok. Muň göwnüne degip, oň göwni görülmäni, muň göwni munuň käräk muhabbet edip, oňa ýene bir zat edip, set derset ikilenji aý almak haram zat ýa. Eger dogry raýat edibilmejek bolsaň, jüdägäne öý alybilmejek bolsaň, he? Şeraýatyn barahym sen raýat edibilmejek bolsaň, edalat edibilmejek bolsaň, set derset haram iki tarap öýlenmek musulmandyr. Erkeklerden hem habardar bolmaly, zenanlardan hem habardar bolmaly. Elbetde bir zat bar ýöne o-da. Nagada helele-de bar, beter gürrüň köpeltipdirler bilýäň. Heni bir zatda bar, meselem dilime alasym gelenok. Beter najur. Aga adamsy bar, şahy şemşat. Aýal alasy gelýär. Zenany-da meriz. Indi şu ikilenji aýal almaly-la şu gurbanym goýanyň. Bu gol maruf näme, näce aýdaýyn men, näme alfabet aýdaýyn. Şuň muşkili bar-da. Indi şu zenana beher nehwi Çäse muşkil bolmasyn şu adamsynyň ýa zenanynyň ikilenji aýal aljak wajyp şeraýat daşy. Şuny adamsynyň her bir iş etmekine razy. Nauzu billah zyna etdirmekine razy. Falan ýerde falan heleý bar. Falan zat bar. Şoňa gidip adamsynyň zyna edende hazir, emma ikilenji aýal aljak diýende bar ahim, şuň bar ahim emmany ot basy diýen ýaly. Näme diýip? Fakat riýakary direkt. Zahyren adamlaryň gözünden düşjek. Nagada herede wesýet etýär bilýäň. Men ölemden soňra bir ýyl alma bolýar wesýet. Ölüpdirsiň, gidipdirsiň, o gabra giripdirsiň. Allah bilýär seňki jennet ýa jähennem bolupdyr. Sen bile özüň bil Hudaý bilsin hi. Ölenden soňra riýakary hi. Nagada telekeçilikçi. Otam şo taýdan bar musulman dogan, şuňa habardar bolmaly. Elbetde öde siz erkeklerde men ki siziň men siziň biriňiz bize de nesihatçy. Wagan şaraýatyň barmy? Aljakmyň? Istiharasyz alma ýöne. Istiharany ki bilýärsiňiz. O da da baz oň men gürrüň açmaýyn-la. Ýaňky kitap furuşymyzyň ady näme? Recal ahuny bar, istihara hakynda maňa kitap berdi. Her bir iş etjek bolýa, ikilenji aýal aljakmy, tükan açjakmy, ýene bir aýtjakmy? Istiharaňy et, Bir gözde almaklyk haýyr bolsa ugrugyk gider. Çünçe besa adam özüne haýyrmyka diýe görseň şer bolupdyr. Wagan zenanaň razymy? Özüňde almaklyga bar ahyr lyýagatyň-da bar, maly taýdan bolsuň-da bar, edalat sen raftar edibiljekmiň? Ha aljak bolsaň al, ýöne istiharasyz alma ýöne. Iki rekat nefil namaz oky, işiňi Allaha sal, ýa Allah maňa şun haýyr bolsa ugrukdyr. Şer bolsa saw. Onsoň bir ugruna çüte gör. Haýyr bolsa ugur gider. Şer bolsa bara bolýan ýa öwe gitjek bolýan bolanak. Öwe gitjekden bolanak. Bolman ödem el çek şundan. Seň set derjet haýryň şunda ki ikilenji aýal almak saňa haýyr däl musulman dogan. Zenana ikilenji aýal aljak bolanda awalky aýalyň ryzaýaty şert däl. O şerigatyň öz beren ijazaty. Emma näme şert? Edalaty raýat edip biljek bolsaň, Kamyl dogrudyr biljek bolsaň, yslama görä sen saklap biljek bolsaň, saňa halal ikilenji aýal almaklyk, üçlenji aýal almaklyk, dördlenji aýal almaklykda. Emma wagtyky bir erkek gelip dur, raýat edilmändir, muhabbet taýdan, nobat taýdan, iýip-içme taýdan, saz-saman taýdan, hanmany taýdan bar ahim, onda set derse şu iki aýal almak näme? Set derse haram musulman dogan. Çünki zulum her wagtda haram bolupdyr. Hatda hadysda gelýär-de, Pygamber sallam aýdypdyr ki, bir adamyňky iki däne zenanasy bar, Ertir şul zenana ikisiniň arasynda edalat raftar etmäpdir. Ertir bir gapdaly külem bar, feles bir feles. Hudaý saklasyn. Otam ol o beter nacuş.